Bismillahirrahmanirrahim. Wezipemiz Ýegana Ýaradan Allany şükür etmek, her an, her zaman, hoşlukda we gaýgyda, narahatçylykda we muşkulatda Ýegana Ýaradan Alla biz ynsanlara beren derejat-u, magamat-u, Faziletli ki, tamam ýaradylan mahlugatlardan eşref edip goýupdyr. Ýatdan çykarmasyzlyk gerek. Evvelin insan Ebul Beşer Hazreti Adam aleyhi ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam Hudaý Teala ony ýaratdy öz eli bilen. Öz ruhundan dem urdy. Tamam Zatlaň ylmyny, adyny öwretdi. Perişdeleri hormat seždesini etmeli etmeli boldy we jennet içinde jaý berdi. Öz jynsyndan bolan zenana berdi. Nagadar äwwelin ynsana Hudaý Taala sylaglar beripdir. Nagat hormatlar beripdir. Şükür edýäs. We ýegana ýaradan Allah şol är-heleýden näni ynsan neslini, ynsan tohumyny sepeläpdir ýer ýüzüne. Hanawada bolup, är-heleý bolup, çil çagaly bolup, oglan-uşak önüp däni şeýdip jahan, ýer ýüzi dünýe, dünýe ynsandan köpelip barşy. Ýegana ýaradan Allah ynsan üçin beren Derejesi öz enäň garnyndan tä dünýeden ötýänçä. Enäň garnyny ýada düşürdäň görüň, enäň göwresinde çaga 9 aý ýatmaly, näme iýmeli, näme içirmeli? Iňki çaga iýdirjek, içirjek ene, ene dokuz aýyň içinde näjire içindäki çagasyna zat iýdirmeli. Oňa el baranak, o görünenak. Hudaý Teala öz gudraty bilen näni enäň ganyndan çaga tagziýe berdi. Hemmämize enemiziň göwresinde wagtymyzda enäň ganynyň üstünden, göbegiň üstünden näni tagziýe berip 9 aý iýmitimizi berdi. Dünýä gelemizden soňra agyzda diş ýok, çeýnäp geçirip boljak däl, her bir zatlary mädämiz hezm edip biljek däl. 2 ýyllap enäň göwsünde Ak süýt goýdy. Hemin dünýä geljek zamany. Ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna şeý'a. Allah'ın rahmeti täze dünýä gelen çaga derki we şuury, fehmi, düşünşi ol okan adamyň kyýalagydy goýmapdyr. Hiç zady bilmeýän edip Hudaý Taala ynsany dünýä getirdi, hatda derki şuury ýok we ýa heý bir az edip dünýä getirdi. Näme diýip? Çün eger olakan adamyň hakly ýaly, düşümi ýaly, derki, hissi däni çagada ba bolsa, dünýä gelmäň awusy, dünýä gelmäň derdi Ol zeýifjik çagaň bedeninde güýä dünýeden geçmäň derdi ýaly awusy bar diýýä, çaga ne güne galardy? Dünýeden geçme, sekeraty mawt nagat kyn, jan çykaňda nagat kyn, dünýä gelmäň awulygy dünýeden geçmäň awulygy bilen deň diýýä hatda ulamala. Emma şol derdi ehsas etmesin, derk etmesin diýip-däni çagany bedune derk, bedune ylym dünýä getirdi Hudaý Taala. Huwellezî halaka lekum mâ fil ardy jemî'a. Ýer ýüzündäki tamam zatlary şu bäş günlük ýaşaýşymyz üçin Hudaý Taala bize berdi. Ellezî ja'ale lekumul arda firâşa we semâe binâa. Şu towlak ýeri bize ýöne düşek edip, haly edip etegimizden ýazdy goýdy Hudaý Taala. Gögüňi sakf edip goýdy. Ve sahhara lekumuş şemse vel kamara daibeyn. Gün ma, aý ba. Ýörite ynsana üçin musahhar edip goýupdyr Hudaý Taala. Wa sahhara lekumul leýle wen nahar. Dünýe ýaradylyp bäri gije, gündiz, gije, gündiz, gije, gündiz bolup aýlanyp durşy seni ynsan üçin ýaradyldy. Wa huwellezî ja'ale lekumun nujum. Ýyldyzlar seni ynsan üçin ýaradyldy. Eý, dünýede näme gözüň ilse, näme eşitseň, näme bilseň, hemmejigi seni ynsan üçin ýaradygly. Derýada, düzdäki ýaradylan jandarlaň hemmejigi, heýwanatlaň hemmejigi, ähli wahşisi ýok, seni ynsan üçin ýaradygly, hemmejigine Kuranda aýat bar. Näme diýip? Näme diýip? Näme diýip? Hudaý Taala ynsana şeýle derejeler berip, tamam zatlary ynsanyň aýagyna ýykdy goýdy. Näme diýip ynsany eşrefe mahluk etdi goýdy. Şon ynsan mukellef boldy gaýtdy. Ynsan teklifiň aşagynda boldy. Ynsan ýa Rab, näme buýursaň buýrugyňa teslim diýip gaýtdy. Nämäni halal diýseň halalym bolsun, nämäge sen haram diýseň haramym bolsun diýip gaýtdy. Buýrugyň aşagynda ýykyldym men ýa Rab diýip boýun alyp gaýtdy. Elestu bi rabbikumyň jogabyna bela diýip jogap berip gaýtdy. Ýa Rab hawa sen biziň Hudaýymyz diýip gaýtdy. Şu teklifiň aşagyna girelligi derekli Hudaý Taala bagat derejeler, bagat magamatlar ýer gögüňi şoň üçin ýaradyp goýdy. Indi eý musulman doganlar, ýer gögüň Allaň buýrugyndan çykanak. Aý gün Allaň buýrugyndan çykanak. Ýagyn ýel Allaň buýrugyndan çykanak. Gije-gündiz Allaň buýrugyndan çykanak. Hemmejigi Ýa Rab sen näme diýseň şo diýip ynsanyň hytmatynda aýlanyp oty. Ynsan näjire bolarkam indi? Tamam zatlar şoň hytmatynda üçin Allaň buýrugyndan çykman oty. Bu ynsan gelip Allaň buýrugyndan çyksa indi näjire bolmaly? Hazreti Sadi aleyh-rahme nagat owadan gysgaldýar şu gürrüňi. Ebru badu mehu hurşidu felek derkarend. Ebru badu mehu hurşidu felek derkarend. Ta to nani be kefari be gaflet nehuri. Hem az behre to sergeşte we fermanberdar. Şerti ynsaf nebaşat ki to ferman neberi. Hemmejik Allaň hyzmatynda durla, tä seni ynsan rahat ýaşaryň ýaly. Hemme zat seň refahyň üçin, seň aramyşyň üçin, seň lezzet bilen, süýjülik bilen ýaşamaň üçin hyzmatyňda goýupdyr Hudaý Taala. We seni ynsan indi Allaň hyzmatynda bolmasaň näjüre bolar? Tamam heýwanatlardan ýokarda edip ýaratypdyr Hudaý Taala. Ýer-gögüňden mukaddes edip ýaratypdyr Hudaý Taala. Käbe, Beýtullah gara öýden hormatyň kän edip ýaradypdyr Hudaý Taala seni ynsanyň. Haýp, hyşdan naşnaht miskin adamy. Haýp, hyşdan naşnaht miskin adamy, az fuzuni amed o şud der kemi. Näjür uly-uly magamat bilen dünýä geldi. Emma hemme zatlardan pes bolup dünýeden geçdi gitdi. Az fuzuni amedo şut der kemi. Hemme zatlardan gawy bolup ýaradylan insan hemme zatlardan pes bolup Dünýeden ötdi. Hyştan ra ademi Hyştan ra ademi erzan furuht Bud etles hyş ra ber delki beduh Derejesi magamaty bar insan haýf etdi öz jaýgasyny. Hiç etdi. Günäler bilen, haram bilen, dünýäň içindäki zatlara bulaşmak bilen Eý musulman ogullar! Hudaý Taala belkem hemmämizi hemme ýagdaýlarda hoşlukda we nahoşluklarda süýji günümizde we awy günümizde. Belkem Ýaradan ýegana Allaň hyzmatyndan çykmany, Allaň buýrugyndan çykman, Allaň halalu haramyndan çykmany, belkem biderek jedel edip, biderek yllat-o, hikmet-o, biderek yzynda jedelleşip däni Allaň buýrugynyň haramdygyna Aýyp okyp, yllat okyp, ony inkar etmek belkem ynsanyň wujudynda bolmasyn ýa Rab. Belkem hemmämiz Allaga däni boýun egip gaýdyşymyz ýaly boýun egip ýaşaýanlardan bolaýly. Baraý muşahide wideohaý bişter be kanal youtube suhanranihay ulamai turkman sar bizenid muştarak bişid u munteşir kunid ajr biberid.